Hemmäze salam. Ben bugün Türkiye'deki talipler için 2 tane programa barada informasiya bermek isleyen sebebi hemmäňiz talip wagtyňyzda talip ýaly geçirmek we talip wagtyňyzda daşary ýurda gitmek isleýänsiňiz. Ine size bir mümkinçiliklerden biri. Sebebi üniversitediňiziň özü we Erasmus ofisiniň özü Erasmus programmasy we internship programmasy diýip iki şekilde programmalary bar. Bu programmalar näme diýeňizde Erasmus programmasy Ýewropa döwletleriniň birine 6 ay we 12 ay galmak we okumak şo taýda size mümkinçiligi berýär. Bakalavrlar üçin emma meselem siz master etýän bolsaňyz master dakylarym bu programa gatnaşyp bilýärler, ýöne gatnaşmaklary üçin käbir şertlerini ýerine ýetirmeli bolýarlar. Bu Erasmus programmasynyň näme hakynda öz üniversitediňizde gidip Erasmus ofisinizden sorap bilersiňiz. Öz üniversitediňiziň web sahypasyndan görüp bilersiňiz. Sebebi bu bilgiler size berýänligiň sebäbiniň nämedigini aýdaýyn. Men özüm Erasmus programmasyna gatnaşdym we Litwaniýa gidipdim. Siziň hem şular ýaly go programmalara gatnaşmaňyzy, özüňizi kämilleşdirmeňizi, daşary ýurt dilleňizi kämilleşdirmeňizi meni tisromdan isleýän. Bu programmanyň esasy maksady näme diýemizde? Ýewropa döwletlerine Ýewropa Birligi tarapyndan bu programma her ýyl gatnaşylýar we Ýewropa döwletlerine gidip bilýäňiz. Meselem Ispaniýa, Fransa, Germaniýa, Polşa, Litvaniýa, Latviýa, Estoniýa ýaly Ýewropa döwletleriniň ählisine stipendiýal bir şekilde gitmäge size mümkinçilik berilýär. Bu programma üçin siziň etmeňiz gereken zatlar egzamine girmeli bolýaňyz. Inglizçe egzamin kynmy diýip soraňyzda orta derecede eger inglizçe bilýän bolsaňyz, men pikirimçe gidin diýip size özüňizi şans diýilýär. Meselem şansymyzy deňetdim. Inglizçe egzamin bolýar. %75%'ını test bolýar, %25%'ı gürleşme bolýar. Gürleşme nähir şekilde günlük gürleme, meselem inglizçe adyň näme, ýerde ýaşaýan, näme bilen meşgullanýan ýaly esasy zat şolaň diýen soraklaryňa düşünmek we jogap bermek we ortalamaňyz alynýan ortalamaňyz iň esasy zat ortalamam kadiýan, çünkü köp adam gatnaşýan fakultetlerden iň esasy zat siziň ortalamaňyz beýik bolsa we alan balyňyz beýik bolsa, ikisi goşulyp beýik bal bolsa eger siz kontenjanlara girip bilýäňiz, sebäbi bu programma 10 üniversiteden okuwçy gidilmeýär. Her fakultetden 1 ýa-da 2-3 okuwçy iň köp akidenlerine 3 okuwçy gidýär. Bu egzaminden geçdiňiz diýeli, inglizçäňiz hem gowy, egzamine girdiňiz, ortalamaňyz hem iyi, hemme zadyňyz gowy. Bu soňundan egzaminden geçeňizden soň üniversitede çakyl katyny öwretýär we şo çakyl katy bilen siz viza almaly bolýaňyz. Viza alanyňyzda iň esas zatlardan biri sigortaňyz, biletiniňizi almaly bolýaňyz. Konsolosluga baraňyzda biletiniňiz we sigortaňyz görkezmeli bolýaňyz. Bundan başga da size diýipdim, üniversitet stipendiýa berýär. Stipendiýalar nähilek bolýar? Iki şekilde bolýar stipendiýalar. Bir, meselem Almanya, Fransa, Italiýa ýaly 500 euro ýaly stipendiýa berýär. Poloniýa, Estoniýa, onun kiçirek Litvaniýa, Latviýa ýaly döwletlere bolsa 350-300 euro aralygynda berýär. Bular her üniversiteden üniversitede ülkeye berýän stipendiýalary. Siz vizanızı alyňyz, ondan soňra siziň etmeli zadyňyz şo taýda galjak ýeriňizi üniversitet bilen gürleşmeli bolýaňyz. Sebäbi käbir üniversitetler apşagy berýär, käbiri bermeýär. Siz şonu gürleşip bahasy näçe töläp bilersiňizmi? Siziň sunmaňyza şol bolýan, bolanokmy? Şolatlary üniversitetlen habarlaşmaly bolýan. Meselem, maňa üniversitedim öz apşagysyny beripdi. Men aýlyk 90 euro ýaly berýärdim we içilärdi has gowdy. We men size maslahatym apşagada galmaňyz, sebäbi studentlar bilen tanışýaňyz, olaram İngilizce gürlen soň hasam İngilizçäňizi ösdürmek üçin men pikirimçe öýde däl apşagada galmaňyz siziň üçin has gowy kady. Üniversitede her hili ýerlerge akitýär, gezilenişler bolýar. Ondan bayramçylyklar, datlar bolsa siz gidip
üniversitediniz, siz aylamana gitýän daşaram. Mesela Avrupa döwletleriniň arasyna gitmek şeýle ansat sebäbi mesela 10-15 eurodan samolyoda bilet alyp bilýäňiz. Diğer Barcelona'ya gitmeyi isleýäňiz, Madrid'e gitmeyi isleýäňiz 20 en gymmat diýemizde 20-25 euro şol döwletlere siz gidip aýlanyp bilýäňiz. Men pikirimçe bu şansy gaçyrmaň, student platyňyzy azajyk inişýäňiz ba bolsa deňen şansıňyzy belki de bolur, belki geçersiňiz, belki egzaminden geçip Avrupa döwletini görmek size nesip eder. Student platyňyzda, student durmuşuňyzda en gowy ýagdaýda ýaşamak üçin, gowy ýerler gezmek üçin we özüňizi, dilleňizi we medeniýetiniňizi azajyk genişletmek, ösürmek üçin men pikirimçe bu programmalara gidin, gözleň, informasiýalar näme bolupdyr, nähil bolupdyr. YouTube'da ähli ýerde bu informasiýalar bar we maňa şu programmalar hakynda soraňyz bar bolsa kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Men elimden gelen kömek etmäge çalışarym.